Aşşabadın etəyində yerləşən ila tarasində qulvadarı adlandırlayan nokut, paytağıtın köp yaşaycısı üçün qadanç etməyən yekətək çeşmət volp duryarı. Bu yərə günlük işin gözləgündə gündə en çəmə adım yığınan yar deyib, neşir Türkmenistanın 22. augusta habar verdi. Bu xabar Türkmenistanda duvam ediyyə niyyə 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 gelýär. Bu ýere üýşen adamlar hemişelik iş tapyp bilmeýän paýtahtlar bilen bir hatarda Aşgabatda ýaşama üçin ruhatnamasynyň ýokluğu sebäpli resmi taýdan işe ýerleşip bilmeýän welaýetleriň ýaşaýjylarydyr. Deyip neşir belli yergürrum edilyen Nokot aşvanın merkezinden demir adına tarap baryan yolun uğurunda aradamak aylovnun goluyunda yerleşir. Bu yer günlük işin gözleündeəki erkek adamların yıınaanyan nokodu olup bu yere ulolu geyen rahatatlar günlükçü işçi güycünü gözle yerler öyden ofisisten da bir yerden başağııyla göçülğünde zatları yüklemek ve düşürmek hususi gururuluşluklarda da iyilemek öy hocaluk işlerini yerine yetirmek ve beydeki işler üçün hakını tutul yer deyip Ahmet neşir yadyar. Maglumata gura tölögler barada sol yerde gepleşik geçiril yar. Yöne ulu bəhsəşlik sebəpli işçilər tölög boyunca odiyen sevdalaşıp durmayarlar. İşçilərin biri hüdürlönyan muqtara işlemekte nizde ursa ona razi olcaq başqa bir adam hemişe tapil yar. Tölögün muqtara işin dovamlılığına hem de çılsırmlılığına gura duyup götür uyutgu yar. Yöne bir işçini günlülük 200-300 manada Hakna tutup bolýar. Bu gara wadarlaryndan Garabahlarınınırhına...

Dip neşir belli yer. Havarda politianın bu yere yığınanan adamları vaqtıl valtal darı diyandıgı. Yönü başka işin yoktuğu sebeple adamların bu yere yeni de qaydıp gelmeye mecur bol yandığı hem aydıl yer. bu yağdayları varada adı özünün yurt içine kabarçlarından ve çeşmelerinden hedirlikçe koşmaçı mağlumat alıp bilmedi. Yönü paytahtı ilat arasında gul vadar erkin zahmet badar var adı adatlık ilkinci yedek 2012 yılda haber veripte. 2016 2016-njy ýylda habarçylarymyz bu ýerde ýygnanan adamlaryň arasynda galypçy, demirçi, betonçy, boýawçy ýaly işçileriň köpdügine, muňa şol döwürde ýurdun gurluşyk puwdagynda iş ornlarynyň köpçülükleýin kemeldilmeginiň sebäp bolandygyny aýdypdylar. Gulwadar baradaky nowatdak habar ýurtda ilat arasynda işçiliň güýçlenen, raýatlaryň gazanç gözlegünde daşary ýurtlara köpçülükleýin gitmäge sinanşyan döwrüne gabat gelýär.